Yahudiya paçası Herodun dövründe Zekariya adlı bir ruhanı vardı. Ol Abiyanyň ruhanylar toparyndandy. Onun ayalı Elizabet hem Harunyň neslindendi. Bu er ayalyň ikisi de Hudaýyň öňünde dogruçul adamlar bolup, olar Rabbin ähli buyruklardyr parzlaryny bir kemsiz berja ederdiler. Emma Elizabetin önülgesizdigine göre olaryň perzendi ýokdy. Olaryň ikisi de eýýäm garrylyk ýaşyna ýetipdi. Bir gün Zekariya öz toparynyň nobatçylyk gedeginde Hudaýyň huzuryna ruhanylyk hyzmatyny berja edýärdi. Şona ruhanylyk adaty boýunça ýakymly ýysly tütötkü tütötmek üçin Rabbin ibadatxanasyna girmek onuň bijesine düşdi. Tütötkü tütötmeli pursady geldi. Ähli jemaat daşarda Hudaýa doga okap durdy. Şol wagt tütötkü sypasynyň sagynda duran Rabbin bir periştesi Zekariya görünni. Zekariya onu görüp özünü yitirdi. Onu gorku gaplady. Emma perişte ona şeýle diýdi: "Ey Zekariya, gorkma. Sebäbi seniň Hudaýdan eden dilegiň kabul boldy. Aýalyň Elizabet sana bir ogul dogurup berer. Sen onuň adyna Yahya dakarsyň. Bu sana uly şatlyk getirer. Onuň doglanyna köp adamlar şatlanar. Çünki ol Rabbin nazaryna beýik bolar. Ol hiç haçan agdyna şerap we içki almaz. Ol heniz enesiniň göwresindeki mukaddes ruhtan dolar. Ol Israil halkyndan köp adamy özleriniň Hudaýy Rabbe tarap öwrer. Ol atalary ogullary bilen ýaraşdyrmak, boyun egmedekleri dogurlaryň düşünjesine gönükdirmek üçin Ilyasyň ruhundan we gudratyndan dolar. Rab İsa Mesihiň öňünden ýörer. Ol Rabbin göwnünden turjak halky taýýarlar." Zekariya perişte: "Men muny nähili bileýin? Men bir garry adam, aýalym da garrylyk ýaşyna ýeten" diýdi. Perişte ona: "Men Hudaýyň huzuryna durýan Cebrail. Men seniň bilen gepleşip, sana bu hoş habar gowşurmak üçin iýberildim. Sen meniň bellenen wagtda amala aşjak sözlerime inanmadyň. Şonuň üçin hem seniň diliň tutulup, şu zatlaryň amala aşjak günne çelini gepläp bilmersiň" diýip jogap berdi. Şol wagt Zekariya garaşyp duran halk onuň ibadatxanada eglenenine geň garly. Zekariya daşary çykandan olar bilen gepleşip bilmedi. Şonu olar ibadatxanada onuň bir görnüş görendigine göz ýetirdiler. Sebäbi Zekariya olara üm bilen işaret edýärdi, emma gepleşip bilmeýärdi. Hyzmat etmeli wagty tamamlanan soň Zekariya öýüne gaýtdy. Aradan köp wagt geçmänke onuň aýaly Elizabet göwreli boldy. Ol 5 aýlap hiç ýere çykmady, öýünde boldy. Ol, muny meniň üçin eden Rabdir. Inni ol maňa nazar salyp, il arasyndaky utancymdan diýinlardy, diýýärdi.